Türkmen nevitiniň Russiýanyň üstünden üstaşyr eksport edilmegi üstümizäki aýt täzeden dikeldiler. Türkmenistana öndürilen nevitiň Russiýanyň Gara deňizde ýerleşýän Novorossiysk portunyň üstü bilen üstaşyr eksport edilmegi öňümizäki fevralda täzeden dikeldiler diýip Reuters habar berýär. Agentlik maglumatyny Ýanygyç bazarynyň habarly 4 çeşmesine salgylanýar. Türkmenistan 2016-njy ýylda Russiýanyň üstünden transit nevit eksportuny togtadypdy. Şondan bäri ýurtda öndürilen çiğ nevit Baku, Tbilisi, Ceyhan turbo geçirjisi arkaly Orta Ýer deňiz portlaryna iýerilýärdi. Habarda aýdylmagyna görä Mahaçkala Novorossiysk turbo geçirjisi boýunça türkmen nevitiniň iýerilmegi Russiýanyň Transneft ulgamyna aýda 200.000 tonna nevit goşar. Şeýle-de Reuters'yň çeşmesiniň sözlerine görä Vitol halkara trading kompaniýasy eýýam Türkmenistanyň Çeleken we Ekerem nevit känlerinden Russiýanyň Mahaçkala portuny nevit iýerip başlady. Vitol Çeleken'in nevit çäklerini Dragon Oil kompaniýasyndan Ekerem'in nevit känini Eni kompaniýasyndan alypdyr. Çeleken'de ýylda 2,4 milyon tonna Ekerem'ne her ýyl 300.000 tonna nevit çykarylýar. Türkmenistanyň Nevit gaz elektron gazetiniň maglumatlaryna görä Vitol Trading kompaniýasy Russiýanyň Rosneft kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edýär. Düýbi Jenewada ýerleşýän Vitol kompaniýasy her ýyl dürli ýurtlaryň arasyna 350 milyon tonnadan gowrak nevit taşap, 250 töwerek nevit taşaýjy tankerlere we gemilere eýetçilik edýär. Reuters habar agentliginiň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä Novorossiyskiň üstü bilen türkmen nevitiniň iýerilmegi uzak möhletleýin häsiýeti eýedir. Russiýanyň üstü bilen türkmen nevitiniň daşary ýurtlara üstaşyr eksport ýoly goýulýan wagty türkmen gazynyň Russiýa täzeden iýerilmegi barada ne Rus tarapy ne de türkmen tarapy söz açýar. Ýogsam geçen ýylyň oktýabr aýyny 2019-njy ýylyň ýanwaryndan başlap türkmen gazynyň Russiýa eksport edilmeginiň täzeden dikeldilýänligi barada maglumatlar peýda bolupdy. Gazpromyň başlygy Aleksey Miller 9-njy oktýabrda Aşgabatda eden saparynyň dowamyny türkmen gazynyň importuny täzeden ýoly goýmak uğruna gepleşikleriniň geçirilendigini ma'lum etdi. Biz ýakyn gelecekde ýagny 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Gazpromyň türkmen gazyny satyn alyp başlama uğruna gepleşikleri geçirýär diýip Miller şonu medeniýetde eden çykyşyny belledi. Türkmen prezidentiniň nevit gaz meseleleri boýunça maslahatçysy Ýagşygeldi Kakaýew 12-nji noýabrda Abu Dabida geçirilen nevit gaz maslahatynyň çägine jurnalistleriň öňüne eden çykyşyna türkmen gaz bilen Gazpromyň arasyna oňşukly ulaşygyň boljakdygyny habar beripdi. Russiýa 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap türkmen gazyny satyn almagy bet edipdi. Gazprom açyk paýdarlar jemgyýetiniň başlygy Aleksey Miller 28-nji noýabrda Aşgabatda ýene-de bir gezek sapar edip prezident Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Türkmen medeniýeti bu duşuşyklarda türkmen gazynyň Russiýa eksport edilmeginiň täzeden ýoly goýulmagynyň maslahat edilendigini habar beripdi. Şondan bäri geçen döwrüň dowamyna taraplar türkmen gazynyň Russiýa täzeden iýerilip başlananlygy ýa-da dälligi barada resmi maglumat ýaýratmady.